الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا محبتك ومعرفتك Hudaý tebareke we taala hemmäňiziň taat-y ybadatlaryňyzy, duaýy haýyrlaryňyzy, din ýolunda gadamlaryňyzy we tamamy a'maly salyhalaryňyzy fazly keremi bilen kabul etsin. Ýurt parahatlyk, Watan emniýetlik, nygmat bolçulyk, agzybirlik bilen şejere owadan zyýafatla Ulkan adamlarymyzy ulkan tutup, her kimiň öz gadru-menziletini ýerinde goýup-da, gadryny bilip hytmat etmek hemmämize nesip etsin. Biziň mezhepbaşymyz, merje taklidimiz, biziň kurrat aýnymyz hezreti Ymam Agzam Ebu Hanife Kufi razyýallahu anh bir mübarek gysgaja sözi bar. Bismillahirrahmanirrahim. El fikhu ma'rifetun nefsi ma leha we ma aleyha. Dinine düşünmek, dinine gerek zadyňy almak, fykyh diýdigi her ynsan özüniň peýdasyna bolan zady we zererine bolan zady ýerine ýetirip bilmek şoňa fykyh diýýärler. Şol fyky buzurgwarly üç bölýär. Inşaallah, Hudaý Tagalaň köklemegi bilen, buzurgwarlaň dogasy bilen üç bölek fyky hyzmatyňyza eşitdireris. El-fikhul ekber, El-fikhul ewsat, El-fikhul esgar. Deslapkysy fykhy ekber uly fykh diýdigi. Dinde gerek zadyň iň ulusy. Küllen kabul etmeli, bawer etmeli, imanyň bolmaly zadyň üstünden aýlanýan mesele, Muňa fykhy ekber-de diýýärler, ylmy kelam-da diýilýär. Hudaýa, Hudaý Tagalaga, perişdelerine, kitaplaryna, pygamberlerine, haýry-şer Hudaý Tagaladandygyna, ölmekden soň direlmege, Hudaý Tagalaň syfatlaryna erada etýär, diri, eşidýär, görýär, syfatlaryna imanymyz bolmakda we tamam agydaýy zatda biziň özbaşyna bir ymamymyz bar, merje taklidimiz bar. Şol bawer etmeli, kabul etmeli zatlarymyzdan gysgarak edip Fykh Ekberiň gürrüňini etsek, gabyrda günähkar adamlara. Azap bolup, ähli taat adamla nygmat beriljegi ýaly, möhümräk, umdyrak akydany aýtyp geçsek, kyýamatda sual boljak, a'malla çekiljek wezn ba, Wal weznu ýewme izinil hak. Hudaý Taalany Wujuhu ýewme izin nazira ila rabbiha nazira Biz ähli sünnet Hudaý Taalany görmek ba Jennetde razakanallah Kitap ba, syrat ba, hesap ba, gowy adamlara şefaat ba, Jennet ba, dowzah ba, ikisi-de şu mahal ýaradygly. Müşrik bolup, kafir bolup geçen adam hiç wagtda günäsi geçiljek däl. Bir döwür agydalamyzyň biri, Elhamdülillah, Talaý ahun tahzirleň aýdyşyna görä, türkmen ilimizde müşrik, kafir, butperest, Hudaýa iki diýen, Hudaýa köp şükür, Elhamdülillah wel minne biz arada ýokdur. Müşrik bolup geçse ebedi jähennemde bolmak, günähkar musulman jähennemde hemişe galmasyzlygynda imanymyz bolmak we Hudaý Teala uly günäleri geçip bir musulmany jennete salsa-da salybermeli, kiçi günäni tutup-da muahyz edip saklasa-da saklabermeli. Agydaň gürrüňleri şula. Ýa aşereýe mübeşşere deslap Ebu Bekri Siddik razyýallahu anh, Hezreti Omar Faruk razyýallahu anh, Hezreti Osman Zünnureýn razyýallahu anh, Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh, Hezreti Abdurrahman ibn Awf, Hezreti Said, Hezreti Sa'd, Hezreti Zubeýr, Hezreti Talha, Hulefaýy Raşidinden daşgary Ebu Ubeýde, bulary-da biz jennet bilen buşluk bermede biz-de şahadat berýäs. Çün Pygamberimiz jennet bilen bulary buşlapdyr. Bir-de biziň akydamyza degişli gürrüňlerden. Ýa Hulefaýy Raşidiniň tertibi diri adamla Aýrylan musulmanyň yzyndan doga etsele, sadaka bersele, gowy işler etsele yzyndan barýanlykda ikijyrmyga hufa mesh etmekde kyýamadyň alamatlarynda we pygamberleň mu'jizesynyň tamam pygamberleň mu'jizeleriniň haklygynda We Pygamberimiz öz ruhy we jismi jesedi mübarek jesedi bilen Me'raja gitmeginde şulaň hemmesinde bawer etmeli, kabul etmeli zadymyz we biri-de ewliýalaň keramatynda. Şu imany zatda biz öz ymamymyzy, başdagymyzy, merje-i taklidimizi tanymaly. Şeýh ähli sünnet tamam jahana yslamda Hasany Basry bolmagy bilen soňram mektebi mu'tezeli dünýä kän ýaýrap Hudaý Tagalaň ummata sylag etmegi bilen Semergant tarapdan Muhammed ibn Muhammed Imamul Huda Ebu Mansur Maturidi we Yrak tarapdan-da Ymam Ebul Hasan Aş'ari ikisi bir zamanda turup ähli sünnetiň agydasyny direltýärler. Ymam Ebu Mansur Maturidi biziň mezhepbaşymyz agydada. Reis ähli sünnet bolýarlar. Bes biz maturidi agydamyz. Ýaňky zatlaň hemmesiniň haklygynda şol Ymamul Huda Muhammed ibn Muhammed Ebu Mensur Maturidi bende Kurandan, hadysdan, sünnetden, ijmadan agydalar çykarypdyr. We tamam Türküstan, Çin, Hind, Pakistan ulamalary yzyna düşüp Maturidini reis ähli sünnet hesap etýärler. Ymam Maturidi Ussat lahazdan-da silsilesi şeýle. Ymam Ebu Mansur Maturidi fykhy, halal-haramy Ebu Bekr Jöwzejanydan alýar. Ebu Bekr Jöwzejany-da Ebu Süleýman Jöwzejanydan alýar. Ebu Süleýman Jöwzejany-da Hezreti Ymam Agzamyň Reýden bolan, Tährandan bolan Ymam Muhammed Şeýbany şoň şägirdi bolan. Ymam Muhammed Şeýbany-da Ymam Agzamyň şägirdi. Bes Ymam Ebu Mensur Maturidi Ymam Agzamdan-da beter fasylasy daş adam däl. Senedi aňryk ýakynlykda barýar. Tewhid diýä, Ewhamul Mu'tezile diýä, Tewilatul Kuran Elhamdülillah şumal aramyzda bar. Ymam Ebu Mensur Maturidiň tefsir barada düzen mübarek kitaby. Jakerdiz diýen ýerde Semergandyň bir obasynda jaýlanyp, şo tada şu mahalla mübarek zaryhy bolmaly. Biri-de Ebul Hasan Eş'ari boldy. Bes biz bu gürrüňden gysgarak edip ikinji matlaba geçjek bolýas-da. Maturidi, Hanafi mezhepleň hemmesi Maturidi, Eş'ari diýlen mende zyýany ýok. Şafygyla, Hanbalyla, Malikileň köpüsi Ebul Hasan Eş'ariň yzyna düşüp, hemmesini külliräk Eşaira diýäýýärler. Bes Eş'ariýe Maturidi diýsek boljak, Maturidiýe Eş'ari diýsek boljak. Bir azajyk meselelerde yhtylaflar bolmagy bilen oň zyýany ýok diýip aýtýar buzurgwarlar. Deslapky uly fykhyň gürrüňi geçdi. Agyda, iman, bawer etmeli zatlar. Emma ikinji bir fykyh bar. Muňa fykh awsat, ortaky fykh. Bir wyždan, gowy ahlak, hudaýy ahlakly batynyň kalbyňy arassalamagyň gürrüňi. Wasbiru weşkuru we alallahi felýetewekkelil mutewekkiluun felýetewekkelil mu'minuun Sabyr etmek, şükretmek, tewekkulyň bolmak, Hudaýa, pygamberlere we tamam musulmanlara çyn kalben mähebbetiň bolmak we nebsiň äfetleri bar, tekepbürlik, hirs, Kine, küdüret, agzalalyk, tekepbürlik, ýüz görmek, mudahenet, haky bilip durup haka barmasyzlyk, taassup, arzuwyň köpelmegi, bu zatlar-da kalba degişli gürrüňler. Musulman adam fykh-y awsatdan habary bolmaly. Kalbynda bolmaly zatla, ahlagynda bolmaly zatla we ahlagynda bolmaly däl zatlary habary bolup durmaly. Şol bolmaly däl zatlary çykarmaly kalpdan, lazym wezipesi. Muny elhamdülillah hemme kitaplar aýtýar. Hudaý tebarek we taala Kurany Kerimde aýtýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Ela inne awliýa Allahi la hawfun aleýhim we la hum ýahzanun, Ellezine amanu we kanu ýettekun. Imany bolup, takwa bolan adamlar öwliýalardyr. Olar üçin dünýä ahyretde gaýgy ýokdur, buşluk bardyr iki dünýede diýýär. Hezreti Sofalla Ýaryşan biziň akadymyzdan çykaryp welini tanytýar. Weli ol aryfun billahi bolsa, ýaman işden goly kutah bolsa, ewamyryny hemişe kylsa ol kul, taky kylma digenini kylmasa ol. Hudaýy tanyýan bolmaly. Halygyny tanaýan bolmaly, Hudaý Tagalaň buýran işlerini etýän bolmaly, gaç diýenden gaçýan bolmaly, Ýaratgan Taňrynyň gorkunjydan niz, kaýu şübhe digenden kylsa perhiz. Hudaý Tagalaň azamatyndan, jelalyndan, jemalyndan-da heýbet edinip gorkup-da, Şübheden-de halal-haramdygy-da belli-dä, mundan-da çekinýän bolsun diýipdir. Taky lezzet bilen şehwetge eýýar, Furuhem gitmese ol ýagşy kerdar. Ahyrky weliň taryfy-da. Halys halal-da bolsa, şübhe-de ýok-da bolsa, onda-da şoň içine çümüp gitmeýän bolmaly diýipdir. Aý, bula halal, şübhe ýok diýip, ýol şo şehwetiniň yzynda bolsa, o-da bolmady diýipdir. Bu taryfler kişige bolsa sadyk, welidir ol akaýytga muwafyk. Şu taryfly her kimde bolsa, şol adam weli, ol Şerhül akaid Teftazaýyny okydan görüň, şoňa muwafykdyr diýipdir. Men-ä dogruja şony nazm edip siziň ygtyýaryňyzda goýdum diýipdir Hezreti Sofalla Ýaryşan Buhary Hanefi razyýallahu anh. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir mübarek sözünde aýtýar, Et-takwa hahuna we eşara iles-sadr, rawahu Muslim. Takwaçylyk gursakda bolýandyr diýipdir. Eger gursak, gursakdaky kalp salym bolsa, el-aýak, göz-de salym bolar. Eger sinedäki kalp, gursakdaky kalp harap bolsa, tamam agza-da harap bolýandyr. Her işde bolup-da ýüregiň gowy bolsun diýilýän kep, Kudakana şeýtanyň waswasasydyr ol. Ýüregiň gowy bolsun diýip, her günä baryljak bolsa, namaz okulmajak bolsa, muhabbet bolmajak bolsa, dine hytmat edilmejek bolsa, o ýürekden ýürek bolmaz. Takwa hahuna diýipdir pygambarymyz. Hudaý tebarek we taala Sure-i Şemsde aýdýar, Kad eflaha men zekkaha we kad habe men dessaha. Kuran we sahyh hadyslar musulman doganlar muny hökman ejra etmäň ugruna düşmeli. Gözläň, nefsini tezkiýe edip arassalan adam gönendi, emme ony garalygynda, hafalygynda goýan adam o kösendi diýýär. Halasaň muny buzorkwarlar bilen, ussatlar bilen, tagsyrlar bilen oturyşyp kalbyňdan aýyr biderek ahlaklary, gowy ahlaklar bilen özüňi beze. Ýok, ylmyň bolup, zähmet çekip, buzorkwarlaň zindiginamalaryny okyp, başardygyňdan şolaň agzyna ökünip aýyr. Bulary başarmaýan bolsaň, bir buzorkwar bilen beýat etmeli diýýär kitaplar. Muhakkyk sufla, sofulaň muhakkygy buzorkwarla nefsi beýat mustahap diýýär doganlar. Bir pire, bir murşidi buzorkwara el bermek mustahap öz zatynda. Ýöne arkasyndaky zady gözlemeli. Aý ýa sen, ýa biz her gaýsymyz bolaýly bir musulman özüni gowy ahlaklar bilen bezäp teleke ahlaklardan gaçyp biljekmi? Kitaplary okyp zähmet çekip bilse gowy zat Hudaýyň nigmeti beren. Ýa buzorkwarlar bilen oturyşyp, ussatlaryndan taksirler bilen hemsohbet bolup, Sohbeti merdan eger ýek saat est, Behter ez set halwet u set taat est. Her ki hahet hemneşini ba Huda, Gu neşinet der huzuri öwliýa. Ýok, gowy adamlar bilen oturyşyp, hemsohbet bolup-da özüni bezäp bilýär bir adam. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir mübarek sözünde aýtýar, doganlar, Istefti kalbek we in eftewke, Rawahu Musnid, Rawahu Ahmed fil Musned we Darimi, ikisi-de rowaýat edýär. Beter purma'na kebşi, hemmämiziň başyna düşýär. Birniçe zatlary ahun nädeden sorap ýörme, ýüregiňden sora diýipdir. Istefti kalbek, öz kalbyňdan fetwa iste, kalbyň patyşa bilip durandyr diýipdir. Ol mufti, ol buzorkwar, ol ahun näde bir zat saňa jogap berer, ýöne-de öz kalbyňdan-da sorap gör şony diýipdir. Bi ortaky fykh, fykhy awsat-da aýny şi. Innallaha alimun bizatis sudur, Hudaý Tagala kalplardäki zatlary bilip otyr. Sen özüň akylly bolaňdan soňram öz ýagdaýyňdan habaryň bar. Aýa men zekkähäleň içine girip bilýäsmi? Gire bilmeýäsmi? Gire bilmeýän bolsak, şoň çäresini iýjek bolmaly. Hudaý Tagala dogry akymussalate diýýär, ýüzlerçe ýerde namaz okyň diýýär. Ýöne kad eflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun diýýär. Namazynda Hudaýy görýän ýanak bolup, eger sen ony görmeseň-de Hudaý seni görýändir diýip huzu huşu bilen okymak-da lazymdyr diýýär. Bu tada ylmy kalp gerek, batynyňy, ahlagyňy arassalama gerek, huzur gerek. Iň üç däne muessir zat, sohbet, meşaýyh, buzurgwarlar bilen tahsirli bilen oturyşmak, salyhynlaryň siretini jany-dil bilen mutalaa edip, özüňi şolaryň ahlaklary bilen bezejek bolup çäbelenmek, başarmaýaň, buzurgwar halypalar bilen beýat etmek. Muhakkyklar aýtýarlar, Aýa pygambarymyzdan beýat sabyt boldumykam? Gowy gulak asyň dostlar. Bir towar gürrüňler bolýar, pygambarymyz fakat yslama dawet etmeden çürim, imana dawet etmeden çürim beýaty barmyş. Bi piragala, kesserahumullah, müridiň elinden tutup, bulara takwalyk bilen, bid'atdan çekinmek bilen, Hudaý Taalany zikretmek bilen destur berýärler, bijire beýat ýok, sabyt bolmandyr diýip. Muňa buzurgwarlar jogap berýärler. An Awf ibn Malik al-Eşja'i razyýallahu anh. Kunna inde'n Nebi sallallahu aleýhi we sellem tis'aten ew semaniye ew seba. Fekale, Ela tubayi'une Resulallah sallallahu aleýhi we sellem? Febasatna eýdiýena we kulna ala ma nubayi'uk ýa Resulallah? Sekiz nefer, dokuz nefer, ýedi nefer bolup otydyk diýipdir. Birden Pygamberimiz kepledi, Eý sahabalam, beýat etjek dälmi siz diýip. Ýa Resulallah, biz musulman, biz seň sahabaň, nämek beýat edeýli? Elimizi açdyk şeýdip, gowja edip amada biz diýip aýtdyk diýipdir. Pygamberimiz aýtdy, Ala en ta'budullah we la tuşriku bihi şeý'a we tusallu salata al-hams we tesma'u we ati'u. Rawahu Muslim, Abu Dawud we Nisai. Üç däne sahyh hadys. Üç muhaddis rowaýat etýär şu bir däne sahyh hadysy. Imana giriň, yslama giriň diýip beýat edenak. Siz musulman sahabam, ýöne bäş wagt namaz okymaga, gullugy ýerine ýetirmege huzur bilen, jany-dil bilen özüň bendeligiň ýadyňdan çykarmany, Rabbyňy Rabdygyny ýadyňdan çykarmany ybadat etmege, bäş wagt namazy ýerine ýetirmege we jany-dil bilen gulak asyp-da mutyg bolmaga diýipdir. Ine, sahyh hadys, Muslim, Nisai, Abu Dawud rowaýat etýär, Pygamberimiziň özünden-de a'maly salyhadan üçin beýat sabyt. Kän sahyh hadyslar bar, jihatdan çürimde beýat edipdir. Sünnete gaýym ýapyşyp beýatdan çekinmeden çürimde. Hatda birnäçe jihatda, jihadyň içinde, jihatda gaýym sabat durmadan çürimde beýatlar edipdir. Sekiz-dokuz däne now beýatlar bar ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem mübarek elleri bilen sahabalaň mübarek elleri bilen beýat etýändir. Hulasa, öz ýagdaýymyzy özümiz bileýliň musulman doganlar. Aýa arassalabilýäsmi? Arassalabilmeýän bolsak, Mürşidi buzurgwarlaň gullugynda edep bilen durup, bir ölüki ölüýanyň öňünde du, şo jüre bolup muhlysy bolsak, inşallah, ahlagymyzy, kalbymyzy, nefsimizi tezkiýe etmege arassalamadan çürim kömekçi bolarlar. Ýöne bi ikinji. Ikinji fykh, fykh-y ewsat bolsun, ki muňa tarykat, tasawwuf diýip at berýärler. Muňa girjek adamyň bir niýeti bolmaly. Niýet halys birje zat, ryzaýy Huda, wessalam. Birje däne zat. Ryzaýy Huda. Hatda Bir adam tarykata gireňde, tasawwufa gireňde zehniň açylýarmyş. Zehniň sap bolýar. Muň bilen-de men ylymlary ýat tutaryn diýen niýeti-de bolmasyn diýýär muhakkyky sufylar. Hatda ulumy dini bolsa-da, birje ryzaýy Huda bolsun, başgalaryň özi dogurlanar özi diýýär. Ente maksudi we ridake matlubi hallisna mined dünýä wel ahire wessalam. Hudaýa maňa gerek zat pakat sen, seň rezaýetiňi isleýän, başga zat ýok. Özümi saňa tabşyrdym. Ufawwidu emri ilallah, innallaha basirun bil ibad. Ýa muňa girseň, dünýäni kowalamasaň-da özi gelýänmiş. Ýa muňa girseň, merizlere dem düşýänmiş. Ýa muňa girseň, merizlemeýänmiş. Ýa muňa girseň, äsapdan ýatýanmyş adam. Ol dünýewi zatlyky ýerinde dursun. Dünýäň maslygyny ýygnamadan çürim bolýan zat gön auzubillah. Hatda ta'wiz o dogry bolýan ýolda bilende Kuran hadysdan doga ýazmada meň demim düşer diýen niýet bilen tarykata girse o beýat owadan beýat bolmazdy. Bu tadada istefti kalbek we in eftakel muftun kalbyňdan sora. A ýa janu dil bilen Hudaý Tagalaň ryzaýatyny kesp etmek üçin girýäňmi ýa başga zatlar? Eger Hudaý üçin, Hudaý Tagalaň ryzaýaty üçin girýän bolsaň, hamd aýtmaga, Hudaý Tagalaň beren fazly bi. Zalike fazlullahi ýu'tihi men ýeşa, wallahu zul fazlil azim. Eger başga zatla bolan bolsa, ýa indi ba bolsa, istigfar aýt. Ýa muňa girseň keramat görünýärmiş, köwşüň özi yzyna öwrülýärmiş, ryskyň agzyňa gelýärmiş, ýok. Hiç haýsy bolmaly däl. Birje däne ryzaýy Huda, Jelle Jelaluh, Takaddesat Esmauh. Bes, Pygamberimiz aýtdy, Et-takwa hâhuna, Takwa kalpda bolmaly diýdi. Kad eflaha men zekkaha we kad habe men dessaha, Öz nebsini, kalbyny arassalan adam gönendi, inlemedik adam kösendi. Bu tada buzurgwarlaň sohbeti ýa beýaty ýa-da sireti biz musulmanlara gerekdir doganlar. Bu meslekde köplenç köne tagzyrlarymyz Türküstan bölegi Buharadyr, Semerkantdyr, Hywadyr, Horezm, Hywa hemmesinde Nakşbendi meslek. Elbetde başga mesleklere hiç wagtda dil degirip görmez, hemmesi-de hak ýoldadyrlar. Kadyry bolsun, Çişdi bolsun, Suhrewerdi bolsun, Kübrewi bolsun, her gaýsy bolsun. We şuňky berilip duran sadakada şol Nakşbendi meslek bir buzurgwara nisbet ki ol bir irfandan bir derýa ki oň sahili bolmandyr we tamam dünýäň ýüzüniň adamlaryny öz irfany bilen berekedi bilen sirap edipdir. Hezreti Buzurgwar Muhammed ibn Muhammed ibn Muhammed Şah Bahaüddin Nakşbend Kuddise sirruh. Ol buzurgwarda ustad be ustad, pir be pir, şeýh be şeýh Ebu Bekr Sytdygyň üsti bilen Pygambarymyz sallallahu aleýhi weselleme barýandyr. Hezreti Haja Bahaüddin Kuddise sirruh dünýä gelmäkä. Hezreti Buzurgwar Murşidi Kebir Muhammet Baba Semmasy Kasry Aryfan diýe Behaweddiniň dünýä geljek obasynyň deňesinden geçip barýarmyş. Bir gül ysgaýan ýanak bolup ysgapdyr Babaýy Semmasy. Semmas diýende Buhara şerifiň bir alty-ýedi kilometr daşaňragynda obalaň biri. Mollalaryna, sofylaryna aýtypdyr, Bir aryfyň ysy gelýär ştadan diýipdir. Heniz Bahaweddin pir dünýä gelmäkä. Soňram geçip barýarka aýdypdyr, Hewere kokuýa artdy muň ysy diýipdir. Gözläpdirler, Bahaweddin pir dünýä gelenden üç gün geçipdir. Ýakynlady şu piriň geljegi diýipdir. Bahaweddin piriň özi aýtýar, 18 ýaşa baramda, meni kakam şol buşluk beren Baba Ýesemasiýa, Kuddise sirruh, şoňa meni iberdi diýýär. Semmasa bardym diýýär. Ýüregim biraz jaýlandy. Agşam bir azajyk istirahat etdik, gije turdum, dährek kyldym, mesjide bardym, görsem sofla namaz okyp duranmyşdyk, täheçjüt namaz okyp duranmyşdyk. Bir towar sofla barmyş. Hezreti Haja Bahaweddin Nakşbend Men-de namaz okymaga durdum diýýär. Sejdä baramda dilime bir doga geldi diýýär. Hudaýa belalara tahammul etmegi şu güýji maňa bereweri diýip. Hudaýa saňa mähebbetimiz bolsa belalara amada bolmaly bolýa, şo güýji bereweri diýip-de seždede şu dogany etdim diýipdir. Daň atdy, Hezreti Haja Baba Semmasy Kuddise Sirruh ertir namaza geldi. Salam berakana Bahaweddin işan on sekiz ýaşynda, Häýt jana diýipdir. O dogany etme diýipdir. Ynsana laýyk däldir Hudaý Tagaladan o form dilemek. Bir doga öwredeýin muny aýt diýipdir. Ilahi a'ti hazal abdez zaife ma fihi rizake şuny aýdaga diýipdir. Hudaýa nämede, haýsy bir işde, haýsy bir röwüşde, her ýerde ryzaýatyň bolsa, şony maňa ber diýip dile diýipdir. Galanyny Hudaý Tagala tabşyr diýipdir. Ilahi a'ti hazal abdez zaife ma fihi rizak. Ol belany diläp, belaň tahammulyny diläp, ony etme diýipdir. Keramat bilen aýan bolupdyr-da seždede şu doga edenligi Bahaweddin piriň. Şu dogany türkmençesi şu Hudaýa bi ajyz biçäre bendäge öz rezaýatyň razyçylygyň nirde bolýan bolsa şony mende goýaweri. Oham Hudaý Taala razy däldir öz musulman bendesini belada goýmaklyga. Belada goýagasada sabryny berer diýipdir. Düşüneýliň şuňa. Rezaýatyny dile diýipdir. Ondan soňram Hudaý Taala razy bolmaz bir musulman bendesini belada goýmaklyga. Goýasada sabryny berer, hikmetini bildirer diýipdir. Şeýlelik bilen, deslapky mürşidi Hezreti Baba Sammasy Kuddise Sirruh bolup, Baba Sammasy Kuddise Sirruh dünýeden geçjek bolanda-da, öz dördülenji halifesi, Halife-i Buzurg Hezreti Seýýid Emir Kulal Kuddise Sirruha bärik geldi. Şu çaga, şul oglan, şu Bahaweddin, men ozal buşluk berýän oglanym diýipdir. Kasry Aryfanyň deňesinden geçemde, Aryfyň ysy gelýär bitadan diýip aýdardym, Şyjana şo diýipdir. Men-de dünýeden geçip barýan, şyny terbiýet bermede zähmet çekersiň, kütahy etmersiň, eger kütahy etseň men senden razy däldirin diýipdir. Iki elini gursagyna tutup, Inşallah lepbeýk pirim, ýerine ýetirerin diýip, Ol buzurkbarda ýerine ýetirip Bahaweddin piri terbiýet berýär. Biz Seýit Emir Kulalla ikilenji murşidi boldy. Elbetde. Hezreti Abdulhalyk Gojdawany Kuddise Sirruh o bendeleň ruhanyýeti Bahaweddin piri terbiýet berýär. Bulardan soňra-da kän buzorkwarlara sataşýar, dişinde, huşunda kän zähmetleri çekýär. Hudaý Tagalaň towfyk bermegi bilen bir sahyly ýok yrfandan derýa bolýar bende. Teberrukan birnäçe mübarek sözleri bar. Hezreti Hajy Bahaeddin Kuddise Sirruň size eşitdireýliň. Bahaeddin Kuddise Sirru aýdypdyr, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Emitil eza anit taryk diýip aýtýar diýipdir. Ýolda yza görseň, ezýet görseň, hapa görseň, geçmeklige muzahym görseň aýry ýoldan diýip aýtdy diýipdir. Şoň tefsiri, Hudaýa barmadan çürim, tarykyl hak, Hakyň ýolunda, Hudaýyň ýolunda bir nefs yza bar, şony aýyr diýdigidir diýipdir. Ol Baýezit Bestamyýa-da aýdyldy ki, Halli nefseke we taal, Nefsiňi äpber, öz başyny boşat-da goýber, o hem gel ýakynda diýip, Hudaý Tagala ilham etdi. Şu hadysyň manasy şodur diýipdir. Yzany, ezýeti aýyr Hudaýyň ýolundan. Ýene-de mübarek sözleri bar. Bahawetdin pirden sorapdyrlar, Sen bir Hudaý Tagalaň sylan adamsy, Hudaý Tagalaň yzzet beren adamsy. Kän keramatlary berdi. Iň ulkan keramaty ki Hudaý Tagala saňa berdi näme diýipdir. Soraýanyň göwni howada uçdum diýdirjek, suwdan ýöridim diýdirjek. Aý, jana diýipdir Bahaweddin pir. Şu gadar günälem bar, meni ýer çekmäni gezip bä, ýer meni çekenak, mundan aňyrda ulkan keramat bolarmy diýipdir. Ders almaly doganlar bu gürrüňlerden. Bir mürşidi buzorg bar, dogrudyr masum däl. Şu gadar tewazu bilenki Garunyny ýer çekipdir ahym. Özüni günäm kän, mustahakky hasf etýä, ýer çekmege men laýyk diý, ýer çekilmege men laýyk diýip aýtýa. Nihaýat tewazu we nihaýat ders bermedir bizlerden çürim. Sorapdyrlar Bahawetdin pirden, Näjüre bolýar bir towar buzorkwarlaň ýanyna adamly gelenlerinde içindäki zatlary aýdyberýäle, gaýby ki fakat Allah jelle jelaluh bilýär. Gaýby bilýän ýok. Onda aýdyşyň-a dogrudyr diýipdir, ýöne Pygamberimiziň bir sözi bar sahyh hadys, Ittaku ferasetel mu'min fe innehu ýanzuru bi nurillah jelle jelaluh. Musulmanyň ferasetinden, daşdan görmeginden, halkyň görmeýän ýerinden görüp eşitmeginden gorkuň, habardar boluň. Çyn musulman çyn arassa gözüne, gulagyna, lokmasyna halal bolýan adam, halal iýýän adamyň ferasaty bolýandyr. Pygamberimiz aýtdy, O Hudaýyň nury bilen gözleýär diýipdir. Olar ma'ruf gürrüň bada, bir mesihi, alym mesihimiş, musulman bolmaka pygamberimiziň hadyslaryny tahkyk etýän-de, Şu hadyslary ýeke-ýeke gözden geçirip barýarka, şu hadysyň üstünden barypdyr. Ittaku ferasetel mu'min fe innehu ýanzuru bi nurillah. Musulmanyň ferasetinden gorkuň, Hudaýyň nury bilen gözleýändir diýip, şu hadysa baranda, hadys kitaby ýapakana musulmanlaryň arasyna ugrapdyr şuny ymtahan edeýin diýip. Geň zat, musulman çyn takwa, göz-gulagyna, agzyna, garnyna habardar bolýan adam. Içiň okyýa. Pygambarymyz aýdyp oty, Musulmanlaň başlygy aýdyp oty, şuny ymtahan edeýin diýip, musulmanlaň egin-başyny geýip mesjide barýa. Mesjitde-de bir jemaatly oturan ymam-da salam beripdir. Mesjidiň gapysynyň agzynda ýaňky mesihi durup, Aý, jemaatly, men kim bolýan diýipdir. Musulmanlaň egin-başy bar özünde-de diýýär. Ymam jogap beripdir, Sen bir mesihi bolýaň diýipdir. Näzire maňa mesihi diýip aýtýaň, men musulman diýipdir. Onda ol ymam jogap beripdir, Sen ýaňy öýüňde Musulmanyň farasatyndan gorkuň, Hudaýyň nury bilen görýändir diýen bir hadys okydyň-a. Men şoň menen görýän-dä diýipdir. Şo tada yslamyny elam edip, musulman bolupdyr ýaňky mesihi. Bahawetdin işan-da şo jogaby beripdir-de. Wagt-da az, gysgarak-gysgarak edip geçeris. Ýene bir mübarek sözi bar. Kullu men arada nefseh, ma arada nefseh. We men arada gaýrah, arada nefseh. Bahaweddin piriň mübarek sözlerinden. Haýsy bir adam özüni istese, özüni beslemäň ugruna düşse, halk özüne hyzmat etmegini istese, Mä arada nefse, ol adam özüni istemedi, ol adam terakgy etmeýär, ol adam ahyretde nijat tapmaýar, o özüniň zyýanyna gymyldaýar diýipdir. Emma bir adam, Ve men arada gaýrahu, arada nefseh. Halka ýagşylygym ýetireýin, halka nef'imi ýetireýin, halka nesihatymy ýetireýin, halka hytmatymy ýetireýin diýse, ol adam özüni istedi, ol adam terakgy etdi we ol adam nejat tapdy diýipdir. Hazreti Jüneýt Bagdadyň bir bir ogry köýnegini ogurlapdyr-da. Bazarda o ogry Jüneýt Bagdadyň köýnegini satyp otyr diýýär. Jüneýt Bagdady-da görse ol adam şoňa öz köýnegini satyp otyr. Aljak adam diýipdir, Şu köýnegi sen satyp durňmy hawa? Ynanamak saňa diýipdir. Bir şaýat tap, köýnek özüňkidigine o hem satyn alaýyn diýipdir. Jüneýt Bagdadyň köýnegini ogurlapdyr. Jüneýt Bagdady-da ony eşidip görüp otyrýar. Ýortyp barypdyr, men şaýat şu köýnek şyňky diýipdir, alaga diýipdir. Beh, beh. Köýnegi ogurlanan adam. Häý, meň köýnegimi satyp bäňde diýip, ony näme etse boljak-da. Ýortyp ogryň ýanyna baryp, men şaýat diýipdir, şu köýnek şyňky diýipdir, satyn alaga diýipdir. Bir buzurkbaryň öýüne ogry gelipdir-de. Ol ogry ozal ölüp, öýe näjire girsemkam, näjire barsamkam diýip giripdir, görse olakam piriň öýüne gelipdir, oň-da öýünde hiç zat ýokdy. Şeýle sermenipdir, gözläpdir, zat tapmandyr. Tuf diýipdir, gorkup ölüp girenimde şu boldy diýipdir. O pahyr buzurkbarda birjik kilmi barmyş eteginde, oýa ýatan-da ýöne. Bu ogryň bir kefini eşidip narahat bolupdyr, Hä, boş gitjeg-ow bu diýipdir. Ogry gapydan daşaryk ugranda, penjaradan ýolunyň ugrunda etejiginde bir könejik kilim barmyş, şony oklapdyr, şony bir alyp gitsin mende diýipdir. Şenidem ki merdany rahy huda, dili duşmenan ra nekerden teng, Tora keý muýesser şewed in makam, ke ba dustanat hilaf est jeng. Ol öwlüýaly duşmanynyň göwnüni aljak bolup bäle diýipdir. Wah, biz biçäre haçan şo makama ýeterskam, dosuň, doganyň menen oňuşman gezipbäň diýipdir. Tora keý muýesser şewed in makam, ke ba dustanat hilaf est jeng. Sen içeriň menen, dosuň menen oňuşman ýaň. Ataň ýerdir, senem ýerde gylyk kyl, ýamanlyk eýlegenge ýagşylyk kyl diýýär Sofa Allaýar işan. Bir Buharaň ulamalarynyň biri sorapdyr Behawetdin pirden, Namazda huzury huşu bilen Hudaýy görýän ýanak bolup okymaň ýoly nähilli pir aga diýipdir. Bahawetdin pir mübarek sözlerinde aýdypdyr, Namazdan daşarda, dähretde, hatda iýip-içip dukaň, Hudaýy ýadyňdan çykarma, huzurda bol, namazda owadan huzurda bolarsyň diýipdir. Bahawetdin işan mäş bilen arpa ekýänmişdik, halal çörek iýjek bolup, tamam aýtýanmişdik, Eý, musulmanlar diýýärmiş. Ybadat on bölek, dokuzsy halal iýmedir, biri başga ybadatlydyr, halal iýiň diýýärmiş we men halal bilen ýetdim diýýärmiş. Om tamam buzorkwarlaşyň çöregi teberrik, halys halal diýip iýmäne gelenlerinde, Eý myhmanlar, eý sofylar, eý mollalar, huzur bilen iýeweriň diýýärmiş. Hudaý ýadyňyzda bolup iýiň, hatda biri gaflat bilen iýase, derrew keramet bilen, Häýt, lokmaňy agzyňa salma, gaflat bilen alyp otyň, huzur bilen al diýýärmiş. Bes namazda huzurly boljak bolsak näme edeýin diýende, namazdan daşarda huzuryň ýadyňdan çykarmagyl diýipdir. Başga-da mübarek sözler kän El-Hadaikul Wurdiýe diýen mübarek kitapda. Birki däne keramatlaryny aýdaýly, wagt-da boldy diýip-de kagyz-da berdile. Bir on bäş-ýigrimi dagyga bar heniz. Bir gün Ulakan buzurgwar muridi Hajy Alaeddin Attar Buhary, Attar ikidir, ony iştiba etmeli däl, Ferideddin Attar Neýşaburda, o Tezkiretül Öwliýany ýazan, Mentykyt Taýry ýazan, ol Elahiname, Musybetname ýazan, o Bahaweddin işanyň sopusy däl, bi Alaeddin Attar Buharaýy, o Ferideddin Attar Neýşabury. Biziň gürrüňimiz Alaeddin Attar. Alaeddin Attar bilen şu döwür bulutly gün barýarmyş. Sofim öýle namazyň wagty boldumy diýipdir. Onda ýok bolanak tahýer heniz diýipdir. Onda gögüň gözle diýipdir, gögüň gözläpdir, görse arada zat ýok perişdeler öýlän okyp dur diýýär. Estagfirullah. Hudaýa istygfar aýtýan biedeplik edipdirin, pirim sen-de meni bagyşla diýip-de toba etipdir. Bahawetdin işanyň ulakan keramatyndandyr. Ýene-de bir keramatlaryndan Bahawetdin piriň sofylarynyň bir towary araga gaşyn barýanmyşlar. Semnana baranlarynda eşidipdirler Seýit Mahmut diýip bir buzurg bar ba, Bahawetdin işanyň muhlysy diýip. Wehbi taýly Bahawetdin işanyň muhlysy näjüre bolýa, muny göreýin-le diýipdir. Barypdyrlar, Salawmaleýk, waleýkissalam. Sen näjüre o bendäň biziň pirimiziň muhlysy bolýaň, sofysy bolýaň? Seýit Mahmur Buzurgwar aýdypdyr, Bir gün dişimde pygamberimizi gördüm diýipdir, sallallahu aleýhi wesellem we älih. Gapdalynda-da bir heýbetli nurany adam dur diýipdir. Pygamberimize men aýtdym, Ýa Resulallah, meň zamanym ýesekiz garyn senden soňra boldy, oturyşyp bilmedim, hemsohbet bolabilmedim. Hiý bir ýoly ýokmy, bir ybadatlar etsem, seň bilen hemsohbet bolan ýaly bolsam? Onda şu meň ýanymdaky adama Bahawetdin diýýärler, şuň bilen hemsohbet bolaga diýipdir. Oýandym diýipdir. Bir kitabymyň arkasyna şol dişimde görşüm ýaly şeklini, şemailini, ahlak, ýüzi-gözüni, hemme zadyny ýatdaş edip goýdum diýipdir. Näçe wagtlar geçdi diýipdir. Bir gün diýipdir, tükände otyrkam, bir adam, heýbetli nurany adam geldi diýipdir. Essalamu aleýk, we aleýkissalam, şol dişimde pygamberimiziň ýanyndaky gören şekli şemalyň edil özi diýipdir. Men o buzorkwara aýtdym, Bahawetdin piriň özi barypdyr dälini. Buzorkwara aýtdym, ýör öýe gideýin-le diýip, o-da bolýa diýdi, derrew diýipdir. Meň öýüme barýa, meň öwümden ýörüp barýa diýipdir, keramat-da. Gelip, meň öz öýüme girdi, öýümde-de hususy otagyma girdi. Hususy otagymyň içinde-de kitaphana girdi. Kitaphana girip-de bir kitap çykarakana, Gel şuň arkasynda näme ýazygyl diýip, maňa berdi diýipdir öýüň eýesine. Kitabyň arkasyny okyp gördüm, görsem ol pygambarymyzy dişimde göremde ýatdaş eden kitabymmyşdyk, şony Bahawetdin pir çykaryp berdi diýipdir. Taryhyny hesaplap gördük, şo muga Bahawetdiniň ýedi ýaşyndamyş diýipdir. Pygambarymyzy dişinde görüp, şul adamyň yzyna düş diýen wagtynda Bahaweddin pir ýedi ýaşyndamyş. Men şondan muhlys boldum diýip-de, şeýle jogap beripdir-de. Bahaweddiniň işanyň bir kefi bar. Haýsy musulman daşda-ýakynda bize mähebbeti bolsa, rabyta bolar diýipdir. Tarykatda bir rabyta diýip usul bolmady, usula meňzeş bir kanun ime bar, bernamala bar. Öz mürşidiniň buzurgwaryň suratyny kamyl tesewwür edip, ýanynda oturan ýanak edip, ýa özüni şo hesap etse, mähebbet ara gelýär, huzur gelýär diýip, We kunu ma'as sadykin aýa bilen sabit etýär Hajy Ubeýdulla Ahrar ýanak buzurgwarlar. Indi geň zat, biz bu gürrüňi aýtjak gürrüňimizi bi Bahawetdin piriň 21-lenji halyfasy Mürşidi Buzurgwar Hajy Täçmät aganyň Tahyryň özünden eşitdik. Şymalky Täçdurdy işanyň dädesi Haýdar işan şi Bahawetdin atly bir zyýaratgah bar hojalaryň ýanynda. Bahawetdiniň özi ýok sada. Bahawetdin Kasry Aryfanda Buharadan sekiz kilometr ýokarda. Şoň menen bir ady bir bolansoň, şol Behawetdin pire hormat edip mujewwiri bolup gezip bäkä Haýdar işan, Täçmät ahun Tahzir hafizahullah aýtýa, Bir gün şu Haýdar işandan soradym, Eý, Haýdar işan, sen şu Behawetdin atly zyýaratgahyň mujewwiri bolupbäň, hiç mahaly çili Behawetdinden diş görmediňmi, görmeli-le sen diýdim diýýär. Onda Tahzirjan diş-ä gördüm men diýip diýýär. Näme gördüň? Onda bir gün öýümde ýatydym, diş gördüm, dişimde makberede bir kümejigiň içinde ýatynmyka diýýän diýipdir. Birden bir telpekli adam girdi, yzynda-da bir owadan gök selleli adam girdi diýipdir. Bular bilen görüşdim diýipdir, salamaleýk, waleýk ikisi bilen-de doga etdiler, çykyp gitdiler diýipdir. Oturyp pikir etdim diýşimde diýipdir. We bir ulkan nurany buzurkwar adamlar gördüm, bulaň kimdigini soramandyryn-da, gaýta ýortup çap baraýyn yzlaryndan, soraýyn-da bulardan diýip, gaýta ýortupdyr yzyna diýşinde. Ýortup barýarka, bir göttükme türkmen öýüň Gapysynyň agzynda bir zenana iýgegirip duran, işşat bilen bolup duran, Näme bally, öwre ýortup barýaň, ylgap barýaň-da diýipdir bir zenana. Onda-aý ejeke ýaňy iki däne bir teberrik adam öýe geldi. Salamlaşyp gitdiler, bulardan siz kim diýip soramandyryn, siz kimkan diýip soraýyn diýip yzlaryndan barýan diýipdir. O zenana aýdypdyr, Wiý, bally diýipdir, o telpekl-ä Behawetdin piriň dädesi diýipdir. O gök selleli-le Behawetdin piriň özi diýipdir, men-de enesi diýipdir. Subhanallah! Bu näjire Hudaý Taala sylag, hormat goýupdyr öwlüýalardan çürim. Daşda ýakynda her ýerde bol, jana-del bilen mähebbetiň bolsa, rabyty bergarar bolupdyr. Hop, öwlüýalyky dünýeden geçeni bilen öwlüýalyklar kesilmeýär. Pygamberler dünýeden geçende pygamberlikler kesilmeýşi ýaly. Ol telpeklije Bahawetdin piriň dädesi, ol owadan sellelle Bahawetdin pir, mende enesi diýipdir. Hulasa, Bahawetdin pir ahyrky merizçiliginde-de merizläp, halwatgasyna girip, mollalar, soflarda zol-zol ýanyna baryp, her gaýsynyň öz ýagdaýyna ýaraşykly wesýetler aýdyp, sen beýdersiň, sen beýdersiň, sen beýdersiň diýip, ahyrky deminde-de gol göterip doga etdi we ýüzüne-de çekdi, dünýeden geçdi diýip aýtýar. Duşenbe gije, Rabiul-Ewwel aýyň üçüsi, aý tarapdan şu gün agşam bolýar-da. 791-nji ýylda 74 ýaşyndamyş. Öz bir bostany barmyş, özi ozal aýdyp gidipdir, Ştada meni jaýlaň diýip, şo taýda jaýlapdyrlar. Mollalary, sofylary-da ulakan gupba üstüne töküp, bir teberrük zyýaratgah bolupdyr. Hudaý Tagala hemmämize o bendäň fýuzatlaryndan we bereketlerinden bize ibersin. Wagtymyz bar dälmi? Bir gysga bir gürrüň bar keramat barada. Behawetdin işanyň keramatlaryndan agzadyk. Aýa keramat bu gadar keramat keramat diýilýä. Bir hadysdan, pygambaryň sözünden, Kurandan, kitapdan bir zat barmy ýa soňra tapylan zat bar? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Kale ýa Merýemu ennâ leki hâzâ? Kalet huwe min indillah. Merýem pygamber däl. Bir pygamberiň enesi. Her forum iýip-içgilerden gyşda tomsuň zatlary, tomusda gyşyň zatlary bol-bol gelýärmiş. Zekeriýa ala nebina we aleýhissalatu wessalam we Merýem binaly näme? Onda bular Hudaý iberýär diýipdir. Keramat şu Hudaý Taala metni Kuranda aýdyp otyr. Kâlellezî indehu ilmun minel kitâb, ene âtîke bihi kable en yertedde ileyke tarfuk. Asyf ibn Berhiýa aýdypdyr, Bir gözüňi ýumup açýançaň, gaýta yzyna öwrülýänçä Belkysyň kasryny getireýin daş ýoldan diýipdir. Metni Kuran Ýa Ashaby Kehfiň gürrüňi bar, keramat bilen ýatypdyrlar. Hadyslarda, sahabalaňky akyda kitaplarda Elhamdülillah doly bula barada. Ýöne Allame Nebhani bir gowy kep aýdypdyr. Allahu a'lem diýipdir, men bilişime görä, şu ummatda beter keramat kän bolýanlygy Pygambarymyzyň hormatyndan çürim. Bir adam weli bolup sahyp keramat bolabilmeýär, megerinki sünneti kamyl ejra etýän bolsa. O hem keramatly kän bolýanlygynyň aňyrsy Pygamberimiziň mugjyzasy kän bolmagy üçin, diri wagtynda we dünýeden geçenden soňram alawy bir Kuran, alawy bir başga mugjyzalardan o bir-de bir mugjyza bolup düşer-da diýipdir. Bir adam ki Pygamberimiziň yzyna düşmese sahyp keramat bolup bilmeýär. O-da şo Pygamberimiziň yzyna kamyl düşensoň weli keramatly bolýar. Bes keramatyň-da aňyrsy mugjyzaty nebi diýipdir. Ol Dürrül Muhtar diýen Haskefiň mugaddemesinde-de aýtýar-da, Ebu Hanife razyýallahu anh min mu'jizatin nebi diýýär. Pygamberimiziň bir mugjizesinden Ymam Agzam diýipdir, şo metin kitapda-da welin aýtýar-da. Kişi diýse welini gaýbydandyr, nauzubilla ol söz köp ýamandyr. Nebi hem bilmegeý uşbu röwüşden, meger bildirse Taňrym bagzy işden. Weli gaýyp bilmeýär. Pygamber-de bilmeýär. Kul la ýa'lemu men fis-semawati wal ardil gaýbe illallah. Hudanyň hassasydyr ylmy gaýby, bu sözüniň bolmagaý bir zerre raýby. Hiç şek-u şübhe ýok, gaýyp fakat Hudaý Tagalaňky. Ýöne Hudaý bildirýär, mugjyza suratynda we keramat suratynda bolup. Ýogsa hiç bir adam, hiç bir ähet, hiç bir mahluk gaýby bilýän däldir. Hop, Bahawetdin piriň gürrüňinden ahyrky metlebimizi gysgrak edip aýdaýlyň, Üç fykh bar diýdik. Fykhy ekberde biziň başlygymyz ymam Ebu Mensur Maturidi boldy, Ebul Hasan Eş'ari diýleni bilen-de zyýany bolmaz. Ahlakda Kad eflaha men zekkaha we kad habe men dessaha ahlakda Bahawetdin Nakşbendi mesleki biz gitýäs. Muňa-da fykhy awsat diýilýär. Emma fykhy asgar akydaň bolandan soňram, ahlagyň hasany bolandan soňram, bir mürşit bilen ýa syratly bilen ýa gowy adamlar bilen oturyşyňdan soňram, üçlenji bir zat bar, halal-haram, dehret, namaz, zekat, haj, Ilm-i-şera'i wel-ahkam diýip aýdylýar. Ybadatlar bar, ukubatlar bar, kysas ýaly, muamalatlar bar, muawazatlar bar, nikah ýaly. Bu zatlarda biziň ymamymyz Imamul Äimme, Sirajul Ummeh, El-Weliýüş-Şehir, Azimun-Nazir, Ymam Agzam Ebu Hanife Kufi razyýallahu anhdyr. Hezreti Ymam Agzam segseninji hijri kamaryda dünýä gelip, 70 ýaşynda 150-nji hijri kamaryda dünýeden geçýär. Dädesi Sabyt, enesi Horşit. Sabyt Hezreti Alyň ýanyna kiçeräk wagt barypdyr, Hezreti Aly-da gol göterip doga etipdir, Hudaý seň içeriňe, oglan-uşagyňa hemişe berekedini döksün diýip, inşallah biz-de şoň içinde bardyrys diýip Ymam Agzamyň ogly agtygy şkepleri aýtýarlar. Hezreti Ymam Aly razyýallahu anh halyfeýi Raşid dördülenji halyfa mübarek dogalarynda Hezreti Ymam Agzama we dädesine we içerisine doga etipdir. Ymam Agzam ustady Hammad 18 ýyl edep goýup şägirdi bolýar Hammadyň. Hammadyň ustady Ibrahim Nahaidir. Ibrahim Nahaiň ustady Alkametun Nahai. Alkamaň ustady-da Hezreti Ibni Mesud sahaby, Hezreti Ibni Mesud sahabyň-da ustady Hezreti Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemdir. Mus'ir diýen buzurkbar aýtýarmyş, Allahümme inni etekarrabu ileýke bi duai li Ebi Hanife razyýallahu anh. Hudaýa, men Saňa ýakynlyk isleýän pagat şu Ymam Agzama doga etme bilen. Şu Ymam Agzama doga etmegimi özüme Seň bilen aramda wesile bilýän diýipdir. Ymam Agzam 45 ýyllap ýassyň dähreti bilen ertin okypdyr. Dört nefer bir reketde, birnäçe rowaýatda dört nefer Käbäň içinde Kurany hatm edipdir namazda, Käbäň öz içine girip. Hezreti Osman ibn Affan razyýallahu anh, Hezreti Temim Dari, Hezreti Said ibn Jubeýr we Hezreti Ymam Ebu Hanife razyýallahu anh şu dördüsi Käbäň içinde bir reketde diýende bar, iki reketde diýende bar, namazda durup Kurany hatm eden jahany yslamda şu dördüsidir diýýär. Bir adam Ymam Agzamyň mesjidine barypdyr. Ymam Agzam-da 40-50 ýyl bäri şo mesjitde namaz okyp bä diýýär. Daşary çykanlarynda Ymam Agzam aýtdyr, Nagat mesjidiňiziň sakfy owadan diýipdir. Ymam Agzam aýtdyr. Wallahi, Hudaý bilen kasam içýän, 40 ýyl bäri şu mesjitde namaz okaýan, heniz sakfyny göremak diýipdir. Şol giremden huzu bilen, huşu bilen kamyl hawasymy jem edip girýän, 40 ýyl bäri heniz sakfy göremak diýipdir. Ebu Hanife razyýallahu anh beter marufmyş gorkusy känlikde, wagtdar gysgarak çalasymrak geçer. Ýassy namazda ymam Izä zülziletil ardu zilzälehany okypdyr. Ol Izä zülziletiň ahyrky iki aýaty, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Femen ýa'mel miskale zerretin haýran ýereh, we men ýa'mel miskale zerretin şerren ýereh. Şoňa bende fikri harap bolup namaz okulyp bolupdyr, jemaat çykypdyr. Azançy diýýär, Ertir daň atdy, ýuwaşasdan mesjide girdim, görsem Ymam Agzam sakgalyny tutup aglap otyr. Eý, Hudaýyke, bir zerre haýra haýyr jeza berjek! Eý, Hudaýyke, bir zerre şere şer jeza berjek! Ejirin Nu'mana abdeke minen nar, Nu'man bendäňi men biçäräni otdan azat ediwer diýip, şo ýassy namazdan bäri aglap sakgalyny tutup, şony doga etip duranmyş diýipdir. Oha men-de şakur-şukur edenim görüp, yzyna öwrülip, Uktum ala ma ra'aýte, menden göreniňi adama aýtma bir jana diýipdir. Dünýeden geçýänçä aýtmadym, dünýeden geçenden soňram aýdyp durun diýipdir. Oham azan çekdik, tekbir aýtdyk, ertir namazda şu zady okydy, şo ýassyň dähreti bilen aglap oturanmyş-da. Ymam Agzam aýtýar, Men ustadym Hammat bilen öýümiň arasy ýedi hyýaban diýýär. Hiç wagtda ustadymyň öýüne gaşyn aýagym uzadan däldirin diýýär. Ustadyma edep goýup, hiç bir ene-dädeme doga eden nädirin, gapdalynda ustadym bolmasa diýýär. Oňa görä Allahumagfirli we liwalideýe we li ustazi diýip bizde dogany etýändiris inşaallah. Buzurgbarlar aýtýar, her haçan Ymam Agzamy görseň, gözünde ýaşyň eseri bardy diýýär. Ymam Ja'far ibn Sadyk razyýallahu anhuň ogly Musa razyýallahu anh bir gün Ymam Agzamy görüpdir, äwwelin bar, Ebu Hanife Nugman senmaý diýipdir. Hawa näjire tanydyň diýipdir. Simahum fi wujuhihim min eseris sujud diýipdir. Kuranda bar diýipdir. Maňryň gygyrypdy Ymam Agzamdygyňa. Ahyr omurraklarynda hakim Ymam Agzama kazy boldy. Ymam Agzam-da men kazylyga ýaramaýan diýýär. Emir aýtýar, Walla sen kazy goýaryn diýýär. Ymam Agzam-da aýtýar, Walla men kazy bolmaryn diýýär, mustagym ýüzüne gygyrýar. Onda näme diýip sen bolmaýaň diýýär, emma kazy emir aýtýar Ymam Agzama, onda men kazylyga ýaramaýan diýýär, takwalygyndan-da. Onda emir aýtýar, Allaýaň, sen ýaraýaň diýýär. Aý, emir, özüň aýdyp otyň allaýaň diýip, allaýan adam kazy bolup biljekmi diýýär. Derrew öz kesebini özi tutýar. Özüň aýdyp otyň allaýaň diýip, menden kazyçylyga ýarajakmy diýýär. O kazy bol diýip kasam içýär, o-da boljakýa diýip kasam içýär. Güne on şallyk märekaň arasyna getirip, gaty-gaty urup, ahyr lähzesinde ölüm geljegini bilip, sejde tutuka dünýeden geçdi diýýär. Razyýallahu anh. Ymam Agzamda on hyslet bar, on gylyk bardy diýýär. Bitin suratynda. Şu onuň birjejigi haýsy bir adamda bolsa, bir obak reis bolamaly diýýär. Takwalygynda, sydykda, dogruçy, müdähin däl, haky aýdagan, ýüz görmegen, ýüz gören jennet görmezlerden, sydykda, sahyçylykda, fykyhda, halal-haram, hadys, Kurana çyn düşünmede, şoňa fykyh diýýärler. Adamlar bilen oňuşmada, Ynsanyýetde haýsy bir zat peýda berýän bolsa şoňa ilerlemede, gerekmejek ýerde keplemesizlikde, Ço Nu'man möhrüde bul erdi mektub, Kulil haýra we illa feskut eý hub. Hezreti Ymam Agzamyň möhründe şu barmyş, Kulil haýra we illa feskut möhür basýarmyş. Gowyny keple ýogsa yma-dyma otur diýipdir. Bir kep aýdanda dogry dine hedefe düşmede we duşmany bolsun dosty bolsun kömek bermede Ymam Agzam onsunda-da on hysletde-de bitin kamyl suratynda özünde bady diýýär. Hudaý Taala hemmesiniň mübarek zaryhlaryny nurdan doldursyn. O bendeleň bereketlerinden, faýzlaryndan hiç haýsymyzy mahrum etmesin. Hudaý Taala hemmämizi iman abraýdan aýyrmany, halal ryzk berip, namarda muhtaja zar etmäni, ýurt parahatlyk, watan emniýetlik, nygmat bolçulyk we uly milletimiziň agzybirligi bilen. Hudaý Taala şijirek owadan mejlisle, şijirek owadan bernamala kyýamata çeli bolup durup, Pygambarymyz aýdypdyr, La ýezalu taifetun alal hakky zahirine diýe el-hadis. Kyýamada çeli bir towar bölekle üzülmän, üzülmän, üzülmän gitjekdir diýip aýdýa. Inşallah Hudaý Taala şol bölegiň içinde hemmämizi il-gün içerlemiz bilen goýsun. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Ahiru da'wana enilhamdulillah. We sallallahu ala seýidina we nebiýina we şefi'ina we mewlana Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmain. Birahmetike ýa erhamer rahimin.